Tarih Ülkeni Unuş Muzeyi'nin yolbaşçısı Türkmenistan at kazanan medeniyet işgal töreni owaty. Hormatly adamlar, özüňiz bilişiňiz ýaly biziň şeýle bir ajaýyp döwürmiz, özüm şol döwürmizde Mähriban hem Gahrman arkadamy Berkara döwletiň bagtyarlyk döwründe ömürni aýdymsada bagş eden bagş sadandalarymyz bu günde Gahrman arkadamyzyň dörede mümkinçiligi esasında ýatlandy. Has dogrusu Mähriban hem Gahrman arkadamy türkmen halkymyza peşkeş beren ýyly döwlet gele bolsa at kitabynda biziň ömürni türkmen aýdymsadyna bagş eden bagş sadandalarymyz. Olaryň halk arasynda döreden aýdymdyr sadlary, olaryň aýdym hakyndaky rowaýetdir desalary bu günde halkymyza ýyly derli tele aýdymlaryň üstü bilen gazetdir, jurnallaryň üstü bilen, radiolyň üstü bilen ýeterlikdi. Ömürni aýdymsada bagş eden türkmen halkynyň ýüreginde baqy ýaşaýan biziň meşhur bagşlanmadyň biri Ýomut ýolunyň has bir ussady dogrusu biziň Daşoğuz welaýatymyzda has bir halifalaryň halifasy Türkmenistanyň halk bagşy Magtumul Galif. Magtumul Galifa çuwal bagşym diýilýär sebäbi çuwal bagşy özüniň ýaşan döwründe biziň ussat halifa bagş sadandalarymyz has dogrusu Täş Mähmet Suhan Gulifam, Mulla Täş Muratowam, sary bagşam pürlü sary Sahyjep bar ýaly deň hatarda orasalar ýaly ussatlar, uly giçigarly ýaly nobat bagş ýaly ussat bagşlar bilen bilelikde dost dogullyk gatnaşygynda türkmen aýdymsadyň has östüren bagşy halifalaryň bagşy sadandalyň biridir. Magtumul Galif hakynda kän zat aýsam bolar sebäbi Magtumul Galif öz döwründe ýeke-bir desançylyk ulgamynda däl, tirme aýdymlarym ören ussatlyk bilen ýerine ýetiren halifa bagşydyr. Türkmen aýdymsa sungatynda iki san desançylyk ýoly aýdylýar. Bira Daşoğuz welaýatymyzda Ýomut ýolunda desançylyk has rowaşlanyp ösen. Ýene biri biziň Mary welaýatymyzda Saryp Salyr ýolunda ine Gurt Ýakup roz bagşy ýaly ussatlar desançylyk ulgamyny äkitdi. Has dogrusu biziň desançylyk ulgamynda Magtumul Galif ýaly ussat ýeke-bir desançylyk ulgamynda dälde onuň şol döwürde ören eliniň ýitiligi, onuň sözüniň ýitiligi, adam käçiliginiň ählisi onuň aýdyn aýdymsalaryna siňipdir. Şo bir babatda da Magtumul Galif diýilende onuň bile aýdymsady toy märekelerde şo derejesine ýetiren ussat gajakçymyz Saparbekifi ýatlaman geçmezlik mümkin däl sebäbi Saparbekiw bir Magtumul aganyň her bir aýdan aýdymny ýagly ýüpek ýalyk gyjaň owazyny sada salyp Magtumul aganyň aýdan aýdymlaryny ýüpek ýalyk edip bileje sadyň içinde ýöreden ussat gyjakçylaryň biri Saparbekiwdir. Magtumul Galif hakynda näme gurrun sen kän zatlar bar sebäbi ol şu özünün ýaşan ömründe aýdan ören köp desalary, tirme aýdymlary bugün günde biziň halifadan şägirde, atadan ogla, asardan asara geçip gelen aýdymsalaryny bugün günde onuň özünün öz ýaşan ömrüni ýaşan döwründe öz eňindeşlerine, öz şägirdlerine şol aýdymlarynyň inçe sırlaryny hem desançylyk ulgamly şo bir babatda da şo desançylyk aýdylan aýdymlaryň ören ýiti sagyny Saparbekiw bilen deň çalynan her aýdymlary ören göwnüne jaý eder ýaly aýdan halifa bagşydyr. Aman da bol koysun temin gelince, gelince, gelince. Kabdı tuğbu boyu şekerli salim, salim. Bakar men yoluna temin gelince haleyli.
Ağır gözlerim kanınca görsün yüzünü. Nefesetin perdiler önümü, önümü. Ak Mecnun kimin kârâlarında iyiydin ey. Yastım yürekten de zanım kanınca haldeydi. Enem gurrun berirdi Türkmen bagşy sazandalary 1935-nji ýylda Moskwada ses ýazgysyna Türkmenistanyň ustad bagşy sazandalary bilen bular Türkmenistanyň Moskwa ýoly rowany bolýarlar. Şonda bir rowayaty enem gurrun berirdi. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň ýam Nobat bagşy, Hadar bagşy, Öwedurdy Mehmet ýaly ustad sazandalaram bu halipalar bilen Moskwa saz ýazgysyna rowany bolýarlar. Şonda Hadar bagşy, Nobat bagşy ýüzlerine gel bir de goňşy otlymyzda gidip barýan daşow halipalaryň içinde Magtumulaga da var. Gel bir didarlaşaly. Hem oň bilen bir kag sözleşer, hem de bir sancak aýdymyny dinler halipanyň ýördip bile Tirkeş Nobat bagşy bilen Hadar bagşy şol daşowlyň bolýan otlydaky ýerine gelýärler. Gelse ustad gıçakçymyz Saparbeky çay demläp Magtumulaga bilen ýaňyr çay başynda oturan wagty Nobat bagşy bilen Hadar bagşam salam berip bolan ýanyna gelýärler. Şonda Magtumulaga Nobatçan diýär seniň elin ýetiligi seniň diýip sazyňa aşyk bolup höwet edip berdim boldy. Uly halipa bilen bile Nobat bagşam görüşüp "Netiben bizim üstümize getirdi" diýip Magtumulaga diýsen begenler. Ine şonda Hadar bagşy bilen Nobat bagşy ýene bir näçe bagşylar ýygnalýarda. Bir de Magtumulaga sizin hem aýdayan aýdymlaryňyzda ören biz aşyk uly hormat goýup geldik. Netibämiz üstüňde getirdi. Gelbek sancak aýdym aýdyp berseň diýýärler bol şonda Magtumulaga da ýok. Sen de Nobat eliňe tutaralda 4-5 sancak saz hemem diýär men bir gowy görýän sazyma Ziwa gözel diýen sazy sen özüň döretdiň. Şunu şu ýerde maňa çalyp ber diýip Magtumulaga Nobat bagşydan haýyş edýär. Şonda Nobat bagşy bor halipasynyň göwnüňi ýykmaly diýerde tutarap şo ýerde 4-5 san sazyň ýygynyň Ziwa gözel diýen sazyny ödürüdün sazyny çalyp berýär. Şonda Magtumulaga diýsen hoş bolýar-da bir duşuşyga, bir çalan sazylaňa men daşyndan guwanyp ýörürdüm. Diýerde maňa sen eliňe, sen sazylaňa hormat edýände menden saňa sowgat bolsun diýip haly horjundan şol döwrüň kümüşden ýasalan ýan sagadyny Nobat bagşa Magtumulaga sowgat berýär. Ine şol dost dogullyk gatnaşyklary has ýerki döwürde bolandan Cima Sultan enem ören giňişleýin aýdar. Magtumulagyň şol döwürdäki aýdymlarynyň biziň şu günde gelen aýdymlary, olary biz bugün günde Biviyal aýdymy, oğul meňliyal aýdymy, heydal aýdymy, ol döwürlerde ol halipanyň eýyam oýanmadyňmy aýdymy, ol Magtumulaganyň has bir şeýle odan ýerine ýetirip onu mannyny goýman aýdan teşnidi, balsaýady, ses ýazgylary ýaňlanyp dur. Şu zatlardan hem çen tutsaň halipanyň şol tirme aýdymlarym ören usatlyk bilen aýdallygy. Onuň şol her bir aýdan sözüni sazyna goşup ýag bilen ýüpek ýalyk edip, onda da şol usatlyk bilen Saparbeky al usadyň bilelikde çalmagynda şol haýsy aýdym bolsa aýdyma uğrap giderlerinden olar eýam şol çapşyga barýan atlar ýalyk bolup den ayak urup bilýärligi bugün günde hazam bir öz sazandasy Saparbeky bilen köp ýyllar aýdym sazy bile ýerine çüp aýdallygyndan nişan bolupdy. Daşow welaýat diýilende ýam Garadäli göýekleň ýalyk ustadyň ondan soň Sapar Süýrentge ýaly, Nazarbaga ýaly, Öreşik ýaly Magtumulaga ýaly ezber ustadyň bugün günde ýollar dowam edip ol ýerde desançylyk ulgamam, tirme ulgamam,
Daşoğul welaýatyma maksus aýdym saatları nähili derejesinde ustadlardan bugünkü günde şägirdler alyp götüripdir. Agtymly Galip ýaly ustadyň öz döwründe şol aýdym saatlaryň inçe sallaryny öwrenmek üçin Türkmenistanyň halk bagysy oňa şägirt bolan İlman Anafi ýatlap geçmezlik mümkin däl. İlman Anafi dilinde Magtymul Galip ýaly ustadyň aýdymdyr saatlaryny öwrenip onu has bir öz döwründe öz welaýatyny, öz halkyna toý märekelerde ören ustadlyk bilen halipadan öwrenen aýdym saat ýol ýodalaryny, desandyr rowayatlaryny halkyna ýetirip İlman Anafi Türkmenistanyň halk bagysyndan hormatly ada eýe boldy. Gelecekki halipa şäherlik ýoluna ören giň ýol açyp, şular ýaly Türkmenistanyň halk bagysy Magtymul Galip ýaly ustadlygyny tirsene galdyryp, ören uly mümkinçilikler döretip beren Mehriban hem Kahraman arkadamynyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun, il ýurt bäkfitli işleri elmidama rowaç bolsun. Kompozitor Daňatyr Öwödüf özüniň şahatyny maryp operasyny goýmaga taýýarlyk görüp beren wagty Türkmenistanyň köp desanlary toýlarda aýdýan şol wagşyny ýörüýte öýüne çagyryp, onun meşgul desan aýtdyryp, onun aýdymlarynyň bir näçesini operada peýdalanýar. Hem de oňa ýazan sazlaryny dinledýär. Oňa oýundan bölekleri görkezýär. Şolardan belli bolşy ýaly Magtymul Garlywyň Türkmen operasyny dikeltmekde de uly hyzmatynyň bardygy döýülýär. Türkmenmaş şäheriniň Çağalar Sungat Mektebiniň mugallimi, Türkmenistanyň atgadan artisti Aýtaş Dawudowa. Anha Türkmen aýdym saatsyny öçmejek ýyl galdyran beýik sütün bagşylarymyň biri. İl içinde çuwal bagşy ady bilen tanalan Ýomut Göklem ýolunyň beýik ustady, Türkmenistanyň halk bagşy Magtymul Garlyp barada aýtmana söz gatykän. Magtymul halipa meniň dädem Türkmenistanyň halk bagşy Aşyr Mehmet Dawudow özüniň ak patasyny beren adam. Anha şol duşuşyklar barada biraz gurrun etip geçeýin. Dädemiň halipasy Türkmenistanyň atgadan medeniýet işgäri Sultan Atanapetov anha bir gün gelip dädeme Aşyrjan oglum Aşşaba şäherine Magtymul Garly gelipdir. Geldi ugurlyflara. Ýörgitdik şägirt diýip dädem bilen şol Aşşaba şäherine gidýär. Ana ol ýere baran soňlar dädemiň gurrun bermegine görä jaýyň içi ul halipalardan dolmuşyn. Anha biraz wagtdan Magtymul halipa özüniň gyjakçysy Saparbeky bilen tirkeşip gapydan girýär. Onsoň bular saglyk amallyk soraşyp, çaý suw içilip, onuň ýyda aýdym sada ýadyp märeke edil berýärler. Onsoň şol märeke dargaşan soň dädemiň halipasy diýe Mekkem diýe, ol Magtymul halipa şeýle ýüzlenýär ekeni. Mekkem anha ýanymda men bir edber şägirdim bar. Dinläp göräýsen diýär. Onsoň Magtymul halipa bolýa diýip dädemi dinleýär. Dädem bir 6 san aýdym aýtdym diýär, şo taýdy. Onsoň Magtymul halipa berekella oglum diýär. Sen öz ýoluň tapan ekeniň. Endi aýdymlaryň üstüni ýetiriber, gorun köpeldi ber diýip gow baha beripdir. Onsoň bularyň Magtymul halipa bilen dädemiň duşşugy ikinji sapar 1954-nji ýylda Bereket şäherine bolup geçýär. Magtymul Garly konsert bermäge geljekmişin diýip bütün Bereket şäherine ýaýraýa. Märekeň içinde Magtymul halipa diýe Sultan sen şol ýanyňda oturanyň şol Aşşabatda dinlän oglanymmy diýe.
Soltanakka da Howwa diýär. Hani oğlum Aşırjan, gelmeň ýanyma, bir aýdym aýtyp ber maňa diýär. Onsoň dädemem şo taýda özüniň bir çekinip, bir adajyk dymyp oturanyny aýdýar. Onsoň Magtymyl garly ýene-de Aşyrjan gel oğlum diýär. Onuň Soltanakka da gürrüňe goşulyp, oğlum bar halipaňa aýdym aýtyp ber diýär. Ona şo ýerde de dädem dutaryny açyp Soltanakka bilen, onuň Soltanakka da tapar weka gel tapar senem biziň ýanymyzda gyjak çalýar. Onuň tapar weka diýär, alaýtdy Soltanaga diýär, siz diýär özüňiz çalyberseňiz iki dutar bolup diýär. Onuň Soltanaga da onuň biraz çekinýänligini bilip tapar diýär. Sen biziň ýolumyzdan çekinmegin ýa, biziň ýolumyz göni ýola düşen ýalydyr diýip, iki dutar bir gyjak bolup aýdym sada başlaýarlar. Dädemiň aýtmagyna görä şol ýerde ol 10-15 tane aýdym aýtdym diýär. Onsoň Magtymyl aga şo taýda elini eňegine diýrep, bay aýdymlam diňledi diýär. Halipajan meňe bar bilýän aýdymlam şolar başga bilýän dadymda ýokdur diýip aýdýar. Onsoň Magtymyl halipa berekella oğlum diýär. Aýdymy edil şunuň ýaly aýtmaldyr. Sen diňlenmeli wagşy diýip dädeme elini götürüp ak patatyny berýär. Onsoň dädemiň şol Magtymyl halipanyň aýdymlaryny gowy görüp, şonuň aýdymlaryndan aýdan aýdymlary häzirki wagtda biziň öý arhivimizde saklanýar. Deminden gün tutular dağlar günnürlendi Yine de bir aýtmaly zatymyz Mary welaýatyndan ene meşhur Hümmet Bagşy özüniň halipasynyň ulugarlydygyny bir ýazgysyna aýdyp geçýär. Şol ulugarlyk hem Magtymyl halipa, Magtymyl Süng halipadyr diýip aýdan ekeni. Magtymyl halipanyň saz bolup eline düşme, aýdym bolup diline düşme, düşäýseňem seni sal ederdi, täzeden dünýä inderäýär diýip aýdan ekeni. Onsoň ýene-de Mary welaýatyndan meşhur Gurt Ýakup halipamyzdan şeýle diýip sorapdyrlar. Halipa näme arzuwlaryň bar diýip sorarlaryna ol wagt bir arzuwum köýdi-de diýipdir. Ha näme arzuw diýseler wagt men diýipdir Magtymyl halipanyň ýanyna oturup bir aýdymlaryny diňläp bilmedim diýip ahmar eden ekeni. Magtymyl halipanyň adam kärçiligi barada aýtsak, onuň Zenan magşylardan bir özüniň şägirdi Sülgün Meretgelliwanyň öýlerine maňa 1995-nji ýylda diplom işim ýazyp ýörkäm barmak nesip etdi. Şo taýda Sülgün halipa bilen biraz gürrüňler etdik. Şonu ol özüniň Magtymyl halipanyň aýdym sat toparyna gelişi barada gürrüň berdi. Ol özüniň şol topara özüniň enesiniň atasynyň närazylygy bilen baranlygyny Magtymyl aganyň toparyna da 3-4 ýyllap şol halipasy bilen atalygy ideal bolup gedendiklerini aýtdy. Magtymyl halipa her tapar oturup turanyny bize adam kärçilikli bolmak ünnerdi diýe Sülgün halipa. Onsoň Magtymyl halipa diýe ýene bir aýdan zady meniň şu aýdym saz sungatyny men aýdym sazym bilen almadym, öz adam kärçiligim bilen alandyryn ady diýip aýdan ekeni. Bu hem şu halipanyň beýik adam kärçilikli bolanlygyny sobut edýär. Balkan welaýatynyň Balkanabaş şäherinde ýaşap geçen Tarman Hudaýberdiýew barada da aýdyp geçmekçi. Türkmenistanyň atgadanyň bagşy Tarman Hudaýberdiýewiň dädesine Hudaýberdi bagşy diýer ekenler. Hudaýberdi bagşy hem öz döwrüne halkyň söýgüsini gazanan bagşy bolup ol çöwdur kör bagşynyň ýolundan aýdan ekeni. Tarman Hudaýberdiýew hem özüniň dädesiniň ýolundan däl, Magtymyl garlyfyň ýolundan aýdymlar aýdyp, ony
özünün halifati hasaplapdyr. 1953-nji ýylda Mahtumul Garliýew Balkanabad şäheriniň Dewitçiler öýünde konsert bermäge gelipdir. Ol elmydama Balkanabad şäherine gelen wagty şol Hudaýberdi bagşylarda, Tarman bagşylarda mehman bolýar ekeni. Onsoň şol Dewitçiler öýünde ol Tarman Hudaýberdi dinläp oňa gowy baha beripdir. Anha şu taýda Tarman agalaryň öý arhiwinden alınan suraty, ene onun arka ýüzünde de 53-nji ýylda Mahtumul Garliýew Tarman magşa ýadygarlyk üçin berýärnip 53-nji ýyl ýazygy bar. Mahtumul Halipanyň şu suratyny ýakyn wagtda Mahtumul Halipanyň öý muzeýine tapşyrmak arzuwum bar. Mehriban arkadagymyň biz öz medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşan adamlara gowanmaga haklydyr diýip bir gowy aýdan sözi bar. Şu pursatda men mehriban arkadagymyzy Türkmen halkynyň beýik ustadlaryny öwrenmäge, giň ýol açan hormatly arkadagymyzy şu pursatda köp sag bolsunlar aýdýaryn. Goý hormatly arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, edýän işleri mundan beýlek rowat bolsun. Yar gelmişem aşığına etmeyi vermem ne halde geline yarim ah oyene ey gel Yar koyene ak koyene indi koyene indi vay koyene indi vay koyene Başlıymasın kavmiden kardeşim ya ne yatıp telmeyle terkoş yarın o yeni ya ne geldim kapıyı karladım yaptım yamanı derledim ben güldürdüm tehennedim nal yarim ah o yine gel
Bağışağının 100 ýyllygyny bagyşlap, obada şonun ýaşan jaýlyň ornunda öý muzeýini gurmak barada teklip etdik. Oşol teklipe döwlet ýol başçylygy goldadylar. Şoly gurmak barada da ýörüýte karar kabul edildi. Şoňa tatynda da 1988-nji ýyldan 90-njy ýyla çelli şo muzeý taýýar edildi. Şeýle bağışlanyp Orta Aziýada Qazaqstanda birinji gerek ýeketek öý muzeýiniň gurulandygyny Moskwa şehri habar beripdi. Bağışlylyň 100 ýyllyk ýübileýine bagşlanyp geçirilen dabaralara goňşy Qalpaqstandan, Özbegistandan, Azerbaýjandan, Kyrgyzstandan, Qazaqstandan adamlar gatnaşdylar. Şu ýerde uly dabara geçirildi, at çapşygy uraldy. Onuň aýdymlary goýup berildi. Beýleki bagşlar çykyş edip aýdym aýtdylar. Bunu gördü bir uly bagşa goýulan hormat boldy. Şol başynyň soňky dutary barada. Ol dutar Türkmenistanda en meşhur dutar ustasy bolan türli usta diýen ustanyň ýatar dutardyr. Şol başy ýeketek ýasalyp beren dutar bolup, iki gapakly edip ýasalan dutardyr. İki gapakly aşağı ýörüýte sesi güýçlendiriji, tälbel pedeldiriji nurwaty dutar. Dutarny eline alıp bir kere tırmıldadıp, şol dutarla seredip ayrı düşmeli oldum deyip, şol dutarı bilen hoşlaşıp bir saat çalıptır. Ol ýeketäk dutary adamlar hoşlaşyp dutary diýip at goýupdyrlar. Onuň özüne ýetek sebäbi bar. Çowal wagty ömrüniň soňky pursatlaryny şo dutarda hoşlaşyp taýyny çalypdy. Soň bu dutar türli sebäplere görä elden ele geçip, häzirki wagtda Çowal wagtyň goňşusy Mehmet Awanyň ogly Jumanalarda saklanýar. Bahadyna ýetip bolmajak şeýle hazinany gözüniň görüji deýin saklap ýören sunwat muşdagyny näçe alkyş aýtsaň da bärden gaýdýar. Jumanalar bir sözünde bu mukaddes dutary halk köpçüligi görmeli. Şoň üçin men ony Çowal wagtynyň öý muzeýine tapşyrjak diýdi. Beýle asylly hemde Tugawiş meşhur wagta goýulan uly sarpanyň ýene-de bir nişany. Çowal wagty 20 boluy destany ýat bilipdir. 10-40dan gowrak şägirdi bar. Bagşynyň ýetişdiren şägirdleri hem ustad bagşy taýdanlar bolup ýetişdiler. Şägirdler ölmeýärler. Olar uly bir daragty öwürlýärler-de şahalaryny ýaýyp ýaşamagyny dowam edýärler. Senin bile ayrılırım dedim, soğuduna yanıp Ben bilmenim ağaçta yarım yatmam değil, bizi kadar rakip
şart. Ey gel Sürtevden yanıp ağrım yok oldu. Doktanım şöyle fare gel. Ey Yar gördüm vallahi kuşlu gölleri. Bilmedim saydım gönlüm ey güzel. Yar köyün ağlarını ver, yar söyler deyim, mevzum kimi çeker naneyi gedem. Ey Biri evlet beni sağlarsın, bağının kolunu senem lan. Ey Layım bu şerif diğer kesin ey Senin uçuyu koya ya da ey gedem. Ey gedem.